O celebin kullanma tarifi bitmiş. Götünü de çıkarıptır. Her görsen 1 metre yanına meselelektedir amının ıytından yana. Nämemişsin menden yaşmısın? Indi men ulu görýärde, men garry görýärde. Men yaşım ulum bolsa kilometrim bitmedi men häli. Men häli geçme kilometrim ba. Men häli kän ulunmadım, kän minilmedim men. O jelep yaşam bolsa efekt goýupdyr ýüdüne de. Efektin aýyrsaň dogunyň tikeýninki ýüdü görür ýalak däldir bajaň tikeýin. Amanyň ýytyndan ýa ýelesinden geçerýär däldir. Näme diýip ýatypdyr? Maňa ýaýynda destek ber, istediň keýip saňa bereýin. Ya benim aşkymyň onuň keyfine ihtiyacym var ya. Onuň berjeginden 2 katyny bereriz ýany aşkym ya. O kimmiş lan? Bizim ýanymyzda çeyrek ýany. Onna baran bizde ýokmy? Onna baran bizde ýokmy? Jerebiň ýazanyny görýärdi. Bir del ol. 3-4 santy ýazdyr, 3-4 santy. Yanlış denip adam haydi, yanlış adama paddeş ketýän diýen haydi. Bak amagyllar, bak ýeke-ýekeden maňa uratdy skynşaýdy päder goýsam mara, ýüzüňiz gyzar. Men prosta maska etmeýin diýdiler. Profilak suratdan da sen ýadan zatdan da sen meni suraty ba. Ejem baryň suratyny alym men. Oň hasabyna menem ýerip bilýän, hasabymy çatyp biziň çatyp. Amjyklar indiki ýazjaklara ýüzdönýän. Broklin bolsun, başga hasaba bolsun, padakat ýana. Hasa maňa çatyp men isleýänmatym girip oka bilýän oňa. Amanyňyň galyndy kars edip ýazmaň da. Ama geçmeýänler. Zaýbar etdigin başga siktir adam ýokmy? Gelin men danatyrma diktirjek bolýanmy? Ýok başga danatyr. Bar sikte durmaýan küntüler. Ýazyşlaryny göräýde, uy humay. Eje kuýýe dersiň ýazan atlar görsem. 3 katı. Ýaşa çykylar utananoklarym ejeňi dikeýin. Türkde hediretdiren denne. Taşyryrda bolsaň WhatsApp'tan ne? Gyýynyň dikeýiniň çortlary. İmansyz wajaň dikeýinler. Halilcan dönen 14 levelim var. 14 sarminim var men. Ejeňi dikeýin siktiren ok hiç kimede beren ok. 100% garantiya. Beren ok. Bir gelip ýatsyn kebeleg men siktim dip. Agzy bodukdur. Ýöne amy boduk der. 100% men daýdaýyn. Bega sen siken wagtyn gaklyň tükürmen güdüme. O Halil var. No, beren ok. Takipten çıkardım yani bu. İşlemediňiz, ýatdyňyz, abede çena ýatdyňyz. Abedden soň üýlene çenam baňa girip draçyt etdiňiz. 100% bak. 100%'diňiz. Diýmäýine 99%'diňiz. Am tapanama gitdi. Tapmayan köp boldy. Abede çena ýatdyňyz osurup. Gaýdyňyz gallaňyz aktyryp ýatdyňyz. Abedden saat 2-3 çenam mejeňetken baňa girip osurup draçyt etdiňiz. Ondan soň men ýatdyrsyň, ho telefonum 1 metr aňyryp goýdyňyz. Ýatdyňam alanyňyz, ýaplanyňyz, agzyňyza bir kile nasam atdyňyz. Oğlan näme diýek, mergeniň prikorlaryny dinlädiňi. Mergen näme diýek. Goýup artist goýup. Gülýänsiňiz, aýdýan sözümde. Apa doganyňyz ken telefon ene kadar like basaýyň. Like-am basaýyň agzyňyň nasyny bir glasyndan aktyryp ýatmaňda. Basaýyň bäşedet. Bar Halil siktir geç o tarafa. Gel Halilcan. Ne atıyordun boşan falan. Oňa musurlara geçme. Halil gel oňa musurlara geçme. Öli. Bar geç o tarafa. Ýynyň öýtjän ha. Naslar ýutýarlar, men gurrunglama, bara men gurrunglama. Gülüp nasyny ýutýarlar bular. Nasyňa tükürip gene men ýaýnyma gelengizde. Gülüp ejeň nasyňyzy ýugdarsyňyz. Ondan soň ýydan turwam ejeň diken bara ýyller mele, gara, nemerä sar, satçam bolsa ýydan diken ýydan turup ýaşyl çarsaňyz. Nasıl çardaňyz dogany diken. Nasyňyz ýutdym. Şoň üçin bara men ýaýnyma gelengizde. Nasıl gelme. Win narsak. Win nalaryň bir jedek. 3 katı geler. 3 katı. Arkadaşlar men bakma. Ya takiplerim çıkarýan garapetlerden. Muhammed hoşgeldin. Muhammed at. Suratyňa tikeýin. Çydygyna tikeýin. Burnuňa tikeýin Serdar. Kilinde Serdar. Kilinde. Hoşgeldin. Seks utanlaşyn bir jedek. Piyanlar tavar piyanlar. Vay dönen humaycan arsim spasiba. Öçürmä gerek yok jytdy näme öçürem bolýan. Kamçyta senden galjak bileme ýok mende. Maňa teret öçürüp ýagşylyk etdim de şo puan bilen almaýyn boly. Etme! Indi garaş amyňa watwalar.